Atalaryň içi kyssa şunday dediler. Часть 2. Ideýany ýazan podpisçigim. Kemper, hä? Bir zatlar organizować edipsiň sen-ä. Hazır edemen. Ali böre gel. Hawa ene. Men saňa ýaňy nahara tekini öçür diýendim, öçürdiňmi? Ýadymdan çykdy, haz öçüremem. Öçürme, öçürme. Gördüňizmi, soň kan diýip geplemejek bu ýetmeýä. Sen nime eneň aýdan ikeje gaýtardyşaň? Dede ýadymdan çykypdy, haz öçüremem. Girip möwsü ýetmekden bara bir işe girip işle başlasa da Sen uje. kanday binamysly adam ekeniňä, men ertir bir pensiýa çykaman, nime işlemejek Ine mahalyýam. awtor otutman şu ýakynda iş tapyp işe gireme uspokoýts etseňizele. Meniň düşünmän zadym illerin beçeleri bara iş tapyp işlep öýüne petde petde pul getirede sen nime üçin iş tapyp bilmisen. Bara illeriň beçeside beçe ýok bara illeriň beçesi hemme zady edede dört dörtlük bir žiznlary bar a muňa garaşaň bolsa komtasynda tentis oýnap ýatarda. Ana Inganyň ogly iş tapyp giripdi wodokanala giren özüýem sen bolsa ýüreber şunday. Ýok illeriň beçeside bu bilmidi hiç kaçanam Şondaýda onda. Meselen onda şuny aýdyn. Illeriň beçelerine enesi eline iPhone alyp bererdi. Illeriň beçelerine atasy aýan tekine maşyn alyp bererdi. Sizlerem maňa iPhone maşyn alyp beriňler menem gidip işlemen srazy. Sen illeriň beçesine meňzejek bolma. Koý illeriň beçesi saňa meňzesin. Nime illeriň beçelerine asylşyk edopsan. Maňa öwrenişdiňizlere her gezek bahana tapyp meni tutup uraslar. Kany şu gezem ratla deňlere. Kany meniň iPhone'um kany meniň maşynym ene. Kany ketdele utandyňyz aýaňa. Nime diýotan bu maňa? E goş sen eneňe nime grup edip dursaň? Zatlar aýtsam uraslar. Ay vurmasa. Ay ay yibalama depmeň ha. Yibalama depmeň ha. Depkileň depkileň durmaň depkileň.